Näme yetmezçilik edýär? Pul. Pul. Neden pullar kadar? Yok. Pul hemekse yetmezçilik edýär. Hayırsız adım modası geçmedi. Söýgi hiç modadan açmaýar. Kaytıda adım modası açmaz. Milliliğin Asıllylygyň. kaytıda adım kil gowda adım modası geçmez. Baba, edep bilimin. Ayam. Kedem ay bala goşulýar näme diýin? Vaspitinde bolsam hiç açan modadan çıkan akla. Şöyle şey daha moda biz vaspitinde. Yine haklı. Nerede sorulana? Ben de buradan ötközüp koyarlar. Yine. Şul oğlum memnunluktasın. Şul oğlum demek yine bir ikinci kıydını alıp aynı piyasada sunyar oluyor. Yine. Aynı yürüyüşte şeyde oluyor. Hemen selam nahiliyatlarınız. Anha bugün men söýüm kam. Bivalamura düşmat yürek geldim arasa qowady. Edile daydım. Agar nasip bolsa, men istoryamdan daşlaşmam. Size böylecik video ya da surat paylaşarım. Qara kızıklı istoryalar alıp bararım. Yine de bugün Haythi Video Studio davarany ýa-da ýa-da Hakiki toyun kesmini monitorlarda bir toy şeklinde görkedebilýän şeýleler görkedebilýän toy kesmi production bugün sizin hyzmatynızda. Näme ýagşy görkedebilýän okmy Şey video foto studiýany ýöretmegim edil anana bagçylyk ýaly bir ulakan işde yüzlerce, 200'lerce stüdyo vardır. Yani hakiki toyun kesmini görkedebilýärler. Şol studiýaň saňa düşürýän agramy kıyınçylygy nämede? Bilýärmi? Toy diýilen zat Näme zat etmeýän kofýaçy gyşyp, näme oturýan toy gelde baka kesýän de belleýändiň da aglaba bölegi. Şol studiýaň awraýy. Hawa. Şu oglanyň rahmetine bagly. Elbette. Beni baş olmasa gowreläşdiýän bir zat barda. Ana şu studiýaň başynda duran iqlimyň bugün oglan ony. Şeýlemi? Iqlimzan ýaşy budak bolsa ine iqlimzanyň öz işiniň başynda durup bilýäniniň ýene bir suwtnamasy bu. Çünki öz iň bir bagtunyny, doglan unyny ýene de işiniň üstüne durup bilýän bolsa, bu diýmek käriniň söýýäni awa işini ulakan jogapkärçilik duýýarmy? Doglan unyňdy halkyň hyzmatyny toýda bolmaklyň lezzeti başga da. Şoň üçin dostum zalyň sag boldy, bir mudok gördüm. Ýene kıýaşlangan şeýdi il gün bilen toy bilen garşylamak, şol toýlarda da ýagşy bilen beýmurada ýaş toýun gutlamak Allah nesip eýledin. Zalyň sag boldy. Bir dostumyň doglan unyny dost hakyna bir gowy şokap berdi, onuň hemra bagşydan aýdym haýş edeli. Bunda doglan unyň bolsa arkaýyn oglalar bilen bellep ýagşy oýaýmallyk da. Doglan unyny de görýärmi? Oglalara işläşik. Gittik bunu. Gülala Kedrat Guleva, Jekun Atajekov kinolar gördüňiz. Türkmen kinonyň hemmetini bilýäňiz, saatlaryny şoň üçinem sene utulaýmasaň goýar. Gülala. Yok. Tahminim men gepleşikde oturýany. Şu gerek diňe türkmen kino filmleriniň saatlary şu taýda ulanlan soundtrack diýsen bolja. Birinji. Men dostum belaguş ata ilamany. Sen bilmediňmi şu wagt? Yetişmedi. Zappaklar. Ha? Zappaklar mı? Awa. Atraga aýtdy. Kimde şu kompozitör? Nurhan Mehmet. Awa. Şol Jappaklar filmindäki oglanlar zatlar. Şol artistler barmy şu wagt? Jappaklarda var, o nemen Silvin keşfine şeýle gelmanyň kurtaçýan şol bar diýerdiler. 4-5 ýyllykda gabatlaşdy. Maňa ýüzüne mörkeler ady familiýat ýadyma düşýär. Ýöne aktyorçuluk, aktrisalyk kärni taşlapdyrmy? Aslında olan hiç de artist değiller. Jappaklar oynan Bana da şey gördüm, değiller artist o. değiller olur. Men şolar tapyp göresim gelýär. Gitdi onu. Aşraň höçetli. Yok. Neme? Döwranyň mastangasy. Ana iki bir. Yine kompozitör men bilem, o rejissörni bilýän Meret Atahanow. Şol oglanjyk tap kiminni? Jeren Durdiýew Türkmenistanyň halk artisti Jaý Cennet bolsun şoň ýollaşy Bäşim Atahanow operator ödi. Meret Atahanow rejissör öz ogluny düşürýär kinoda. Şol döwran bolup oýnaýanjy oglan
jeren durduy wa yollaşy. Yan yollaşy. Yan yollaşy. 5 matahan. 5 maga dünýeden gaýtdy, ýalňyşmasam. Jeren durduy wa da dünýede ýok. İkisiniň bir ogly bar, ady adyma düşenok. Halipaň ogly bar. Gitti wanna. Kino adını bilemem kino. Korkak Batır. Awa. Ata döwlet fögen şu artistiň ady, iň gowuryan artistlarymyň biri. Korkak Batyr'ın rejissöri Osman Taparov. Osman Korkak Batır bütün dünya kino festivalina terbiýeçilik ähmiýetli kino diýip ýürüýte baýrak alyp gelen kino. Awa. Korkak Batır i Gollywood tipiýarlygy şo. Murskoy vaspitaniýa ol aslında. Gyýdlaryň içinde kemale gelýän bir oglun 4-5 tane gyýdyň arasynda gyýd häsiýetine eýe bolup biljekdigi hakda, psihologiýany iýdarlaýanlygy hakda terbiýeçilik ähmiýeti üçin şoňa baýrak berilen şo kino. Indi şol oglanjyk kim? Şol oglanjyk men enemle goňşusy, enemler Hitrovka diýerler. Köpüş köçede ýaşaýar, bir köçe aňyrýanymyzda. Kakam hemişe diýýär, Gorkak Batyrdaky oglanjyk diýip artist der. Bam kaşwa. Avtomehaniýa oýan kär oýunça bolmaly. Gidel dop göreli. Men şol adamy tapasym berýär. Interview berem Men kaşolar. de epeşe gedip bilersiň. Bererler, interview bermediler hem gatnaşarlar. Dogam etýär. Neme? Ajaýyp kinoň ady. Jally. Muhammed Süýün Hanow rejissöri. 2002-nji ýyl çykypdyr da şu kino. 2002-nji ýyllar Halvi Kadewi we baş keşipde çar berdi. Baş keşipde ýöne baş esasy keşfi, Jallin keşfini ýerine ýetiren ýene de artist däl Merdan Bayram Jaý cennet dorsun dünýeden gaýtdy bagşy. Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ustad mugallymy. Dünýeden gaýtdy täzelikde. Oň mara neme ýürege howa ýetmeýän diagnozy bardy hakykatdan. Men seni söýýär. Behrem Şunar, Tuğhan Orazberdi, Recep. Rejissör Murad Oraz. Bittik. Ne kino dersin? Bilýän diýen aýdymy, he? Men bilýärmedim. Ataway çargylysyň öz repertuaryny geçirip aýtdy. Aýdym bilýän men. Ýöne şiýerde Ataway aýdan röýdemok, Atawaýyň teterde. Görürüm oý. Filmin uje döwür näçe bilýäňiz, ýöne garşdyrýaňyz, häşo taýdak bir näçe filmler bilen. Ýok, şu bara men şol Garabägüller aýdymyň aýdylan filmi bolmaga mahmal. Garabägüller 1-2 şol aýdymyň şu neme Köýgydyň nalasy diýen ýalyk bir ady bardy. Eredin, ýok. İki sözden ibarat, ikinci sözü söýgü. Deherlenen söýgümi? Awa. Rejissöri Murad Oraz bolmaly onda deherlenen söýgü bolsa. Utorduk şeydi ben. Kim utdu? Halipam. Ýok, Jeyhun utdy. Gülälek dogan utdu. Indi Jeyhun o godam bir hal alyp bermeli boldum. Jeyhun maňa bir aýdym sowga dedi, aýtyn çykdyjysa bolýa. Halyň aptalna. Garaşýan, ýok halyň aptalna der. Garaşýan aýdymyna. Aýdym sowga dedi bolýa. Bolly ana efirde söz berdim. Senem sowgat bermelen. Men berem mesele de. Ýöne sen sowgady Jeyhuna beräý. Bolýa. Burnumdan etdi. Sag bolmadan, sag bolum dostlar. Indi kanda kime göresiňiz gelýär? Ýazyň arkaýy.